Pakistan'ın Quetta şäherinde howpsuzlyk güýçleri amala aşyrylan bomba partlamasynyň sebitini teljerýärler. Motosikletde ýerleşdirilen partlaýjynyň ýarylmagy netijesinde azyndan 4 adam öldü, başga da 16 ýaralandy. Russiýanyň territoriýasynyň geçip barýan mahaly Rus etkinçikleri tarapyndan hüjüm edilen otda duşenbä dolanyp geldi. Otynyň ýolguçylary hüjümçileriň milletçi şygarlary gıýgyryp olary ýenjendiklerini aýtdylar. Wakada inçim adam ýaralandy. Täjikistanyň demir ýol pudugy ýetirilen ziýanyň öwüdini dolmagy talap edýär. Azerbaýjanda Bakuwyň suwdy ozalky kanun çykarjy Gulýar Ahmadowa garşy paraxorluk we wezipe ýaryklaryndan hyýanatçylykly peýdalanmak aýplamalary esasynda dinlensige başlady. Mundan öň bir uniwersitetiň rektory Ahmadowanyň ondan parany talap edip duran pursadyny görkezýän gizliň ýazgyny ýaradypdy. Almatyda öý eýeleriniň assosiasiýasynyň aýal wekilleri ipoteka girdilen uly götürümler sebäpli 5 gün bäri asyk çekýärler. Aktivistler öz dawalaryna hökümetiň hem goşulyp täsir etilmegini soraýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.